Lewapda häkimetler 10 tonuluk tohumluk pagyty çiğdini ele salandan sonra Sewitdäki çiğit gytçylygy we munyň ýağ önemçiligini ýetirýän oňoýsuz täsirleri barada habarlar gelip gowuşýar. 19-njy maýda Azatlyk radiosy polisiýanyň ykdysady jinaýatlary garşy görüş bölüminiň we keseleriň ýaýramagynyň öňüni almak bilen meşgullanýan toporuň däne wetrawynyň galkynyş şäherçesine 10 tonu tohumluk çiğdi we 1 tonu arassalanmadyk ýarym taýýar ýagdaýdaky ösümlik ýagyny we ýağ çykarýan enjamy ele salanlygyny habar berdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy soňky maglumatlaryna şu günler Türkmenabadyň ösümlik ýağ karhanasynyň çygyt ýetmeçiligi sebäpli işini togtadanyny habar berýär. Çygyt gutordy, çygy mal ýok. Şol sebäpden ýağ zawody işini togtatdy diýip zawodyň bir hünärmeni Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. İşgärleriň 60 göterimi tölegsiz ruhsada goýup berildi diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Ýerli karhananyň öz işgärlerini köpçülikleýin tölegsiz ruhsada uğratmagy sebitde dowam edýän çygyt gytçylygy bilen bir hatarda tutuş ýurt boýunça ykdysady kynçylyklaryň dowam edýän wagtyna gawat gelýär. Ýatlasak 2 ay mundan Lewapda köp sany döwlet edara karhanalary işgär sanyny kemeltdi we käbir pudoklaryň işgärleriniň aýlyk haklarynyň belli bir böleginiň harit bilen tölenilmegi kararlaşdyryldy. İşgärler 1-nji ýyldan tölegsiz ruhsada çykmaga borçlu edildi. 3 ay hak tölenmez. Sentýabr aýynda täze ekilen pagytanyň çygydy gelýänçe bizi işe çykarmadylar diýip ösümlik ýağ karhanasynyň işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Onuň sözlerinden çen tutulsa mejburi tölegsiz ruhsada ýiberilen işgärler mewsumlaýyn işgärler däl. Sewitdäki ýer ösümlik ýağ karhanasy öz işini togtadýan wagty bazarlarda pagyta ýagynyň bahasy ýokarlanýar. 5 litrlik pagyta ýagynyň bahasy 200 manada çykdy diýip bir Sewit ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Döwlet dukanlaryna pagyta ýagy aýlyk paýok hökmüne hojalyklary ardan bahadan satylýar. Her maşgala aýda 1,5 litr pagyta ýagy satylýar. Gapdaly bilen 2 gutu kükürt berilýär. 10 adamly hojalyklara 10 litr pagyta ýagy berilýär. 10 köp adamly hojalyklara 5 litr berilýär. 1,5 litr pagyta ýagynyň we 2 gutu kükürtüň bahasy 10 manat diýip ýerli ýaşaýjy gurrun berdi. Ýöne onuň sözlerine görä çygyt gytçylygynyň fonuny ösümlik ýağ karhanasynyň öz işini togtatmagy bilen ýerli ýaşaýjylar ýağ paýoklarynyň gijikdirilmeginden alada galýarlar. Ýağ zawody durdy, ýağ defisit bolar diýip ýerli ýaşaýjy aladalarını beýan etdi. Ýağ karhanasynyň işgärine görä 3 ýyl töweregi mundan zawod 3 çalyşykly işlerini 200-240 tonna pagyta çyýdyny gaýtadan işlemäge ukyp lekeni. 2020-nji we 2021-nji ýyllaryň maý aýlaryna çenli 80 tonna çygyt doğrudan işlenýär diýip olaýdýar. Geçen ýylyň aprelinde Türkmenistanyň Günnogor Sewitlerini gopan harasatdan soň Sewitiň ekerançylyk meýdanlary uly ziýan çekdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä 2020-nji ýylyň ekiş mewsüminde Lewap vilayatynyň Çärjek, Farap we Saýed etraplaryna 2-3 gezek sökülip täzeden ekilen pagyta meýdanlary bar. Giýje ekilen pagytanyň hasyrlylygy pes boldy. Pagytanyň pes hasyrlylygynyň netijesine çygyt gytçylygy. Çygyt gytçylygy sebäpli bolsa ýağ defisiti ýüze çykypdyr. Azatlyk radiosy häkimetleriň ýurdun oby hojalyk pudugyna ýol berýän kemçilikleri, daýhanlaryň dökün tehnika we suw ýetmeçilikleri barada ýerli habar berýär. Ýerli ýaşaýjylar pagyta ýagynyň bol bolan döwürlerini ahmyrly ýatlaýar. Öňkü döwür gowdy. Pagyta ýagyny isteseň 10 litr, isteseň 40 litr satyn alyp bolýardy. Hany şol döwürler düýüş ýaly geçip gitdi diýip Lewaply Mamadaýda anyk haýsy döwür ýatlaýanyny aýdyňlaşdyrmany hyrçyny diýişleýär.